Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde habarlar günnäli bilen men Ýogşan Nurwan. Ýazgy, şahir we jurnalist Amanmurat Bugaýew. Ýa-da kärdeşlerimiziň aýdýşýaly Amanmurat dagy 69 ýaşynyň içinde ýol üstünde pazygaly ýagdaýda wepat boldy. Ol şu ýerden Balkan welaýatynyň Aşgabada taksili dolanyp gelýärkä ýol hadisasyny aradan çykdy. Amanmurat Bugaýew 1970-nji ýyllarda Ýaş Kommunist gazetinde çap edilen Çöller Heýatly goşgusynyň meşhur wagşy Sahy Jepbarow tarapyndan aýdym aýdylyp başlanmagy bilen tanaldy. Ol bagşy Tuğokmurat Bugaýewiň inesi. Amanmurat Bugaýew 1973-nji ýylda Türkmen Döwlet Uniwersitetini tamamlap, ilki komsomol işine, soň Türkmen telewizionyny, Moğolumlar gazetini, Ýaş Kommunistde, Türkmenistan Ýazgylar Birleşiginiň ýanynaky Çeper edebiýatyň propaganda bölümini işledi. Edebiýat gazynyň direktory boldy. Amanmurat Bugaýew 2001-nji ýylda şol wagtky prezident Saparmurat Niýazow hakyndaky pikir garaýşlary bilen baglykda işden oşadyldy we medeniýetde gadaganlyga düşdi. Ýazgy soň munyň öz süýünde türkmen edebiýat süýünde bähbit bolanyny sebäbi kitapxanalara gatnap, odal okumadyk taryh kitaplaryny okanyny, özüni gaýtadan dolanyp gelenligini, özüni tapanlygyny görüň berdi. Bu ýyllarda ol Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtmagyna görä 4 sany taryhy roman öretdi we olar şimdi hem çap edilmegine garaşýar. Gadagan edilmeginiň şahiriň Türkmenistanyny ondan gowrak kitap çap edildi. Ol hususan Köňül Gözü satly kitabyny köp agdardy. Türkmenistanyny entekler çap edilmejek tüýsü başga ýazgylar atly kitabyny Türkiýede az nusgada çykardyp, başga ýurtlara çykaranlygyny görüň bererdi. Amanmurat Bugaýew Azatlyk bilen hyzmatdaşlygy 2005-nji ýylda başlady we Olalky Uniwersitet ýoldaşy, umumy ýaşaýyş jaýyna bir otogda bile ýaşan dosty Nazar Hudaýberdiýewiň taýýarlan tegele stol söhbetdeşlikleriniň esasy bilermenleriniň birine urildi. Ýazgy Hudaýberdi Haliýew Amanmuratyň Azatlyk bilen hyzmatdaşlygynyň halka hyzmat, hakykata hyzmat bolanyny, onun ölümünün Türkmen halkı üçün şuňky agyr ýagdaýlarda ýene de bir agyr ýetki bolanyny aýtdy. Hakikaty aýtdy, hakikaty aýtmaga çalışdy, ýardym etdi. Özüm şu edýän işine özü degenýärdi. Allah meni ýalkady, men hakikaty diýip bilýän halkyň bir derdine ýaraýan diýip öz hyzmatyna uwonýan adamdy. Şeýle adamyň ýetkisi elbetde gaty agyr. Ýazgy kärdeşiniň ýatlamagyna görä, Amanmurat ilki azatlygy gelenine Niýazow rejiminden gaty gaharlydy. Emma ol soň köşeşip Kerdada hatda Saparmurat Niýazow hem durup paýhas, gaharsyz, ýigrençsiz seretmek başardy. Ol barada öz durup pikirini aýtmak başardy we şeýdibem gaýtadan uly jurnalistika dolanyp geldi diýip Hudaýberdi harlaýtdy. Amanmurat Bugaýew Azatlyk bilen 2005-nji ýyldan şu neçenlik günnelik dünýäli hyzmatdaşlykda boldy. Ýaş jurnalistlere öz bilýänini aýtmaga hiç wagt ýaltanmady. Gidip görmeli, barlamaly fakt bar bolsa, gize ýa günni tapawdy ýok. Haçan telefon edilse, ýumşa iýilgedik boldy. Biz onuň bilen geçen hepde Türkmenistanyny döwlet eýçiliginiň näkmarlaryň dargadylçy barada söhbetdeşlik gurapdyk we şu gün şol söhbetden bir bölegi ünsüňe höderlemegi makul bildik. Şahir, ýazgy we jurnalist Amanmurat Bugaýewiň ýakynlaryna giňlik dilep, onuň ýylyna galanlara uzak ömür arzu edýäris. Garaşdyrlygyň ilkinji ýyllaryndan başlap Türkmenistanyny umman mahallarçylyk puwdagy dolu dargadylly we şol türkmen mahallary diýip göredilen assosiasiýamy birleşikmi bir mahallarçylyk puwdagynyň başyndan inen bir kara apat boldy. Amanmurat näme üçin bu beýle boldy? Bu türkmen mahallary şo bir reform üçin döredildi. Saparmurat Niýazowyň aýtmagyna görä. Wakşo gehelän satak gelip reforma diýilýänne, ýogum bolmasa reforma diýilýän bir garaşdyrdyň öň sirasyna ýani Gorbaçowyň üýtgöz gurmak zamanasy ýa-ni döwrümizde başlanypdy. Kolhoz ýa-da sowhoz adatça 1900-dan ibaret türüni şertname esasyna şahsy adamy kärinnesine berýärdi. Kolhoz sowhoz kärinnese hak heçlik tölemeýärdi. Bu ýerde baglaşylan şertnamada her 100 ýene oýunyň ortasy 80 uza almak gözüňde tutulýardy. Şonuň 40-sy ýagny 50% kolhozunky, sowhozunky. Qarary sen 80-den näçe köp alanan bolsaň, 100 alanan bolsaň, 110 alanan bolsaň, 40-dan galan kärinnesiňkidi.
şol hakkeşlerin yerini tutmalı. Yine de şol şertnamada şol 40'dan alınyan ýuňda 50'den kärenetsem de kalgosa o paylaşýadylar. Onun ştaýdy yine o tarapy şol boyun alýady hökümet şertnamada. Döwlet heyetligine tarap ýani kalgosa sürüğünü o tim bilen 50% bahasyna üpçün edýärdi. Ýani kombu karmanyň 1 kilosu 20 köp bolsa soň 10 köpüne berýärdi. Näşitlese şol kärendetini alan tarapyň. Amanrat şu döwürde marlar kärendetini alan adamlaryň aýtmagyna görä ýa-da häkimiýet wekilleriniň tasdiklamagyna görä bir iki tarafa da peýdaly bolupdy. İki tarapym marlarsylykdan girdez alyp ugrapdy. Hem soň näme boldy? Bu ýerde näme bolup geçdi? Bolup geçende şeýle şol döwlet heyetçiligine kalgoz sawhozlaryň bir raýatyda mallarsılık bilen meşgullanýanlara ählisi yapyldy. Onun beýlek meselen garl etmek ýa-da gowy çekmek bilen meşgullanýan kalgoz sawhozlaryň mallary elinden alınıp bir şol Türkmen malları diýilen assosiasiýa berildi. Hem de öz başyna daýhan birleşikleri döredildi. Gözüňe getirip bir owada ikram daýhan birleşigi we bire galletke ýa bolmasa gowy beýlek daýhan birleşigi bol Türkmen mallarynyň daýhan birleşigi şu döredilýän wagtynda 110 fan daýhan birleşik döredildi. Ýurtda günden mallarsylyk bilen meşgullanýan. Şo döwürde her günne diýen ýaly edil häzirki ýaly toy bayramçylyk geçirilýärdi. Şonu da Türkmen mallaryna değişli türlerden oğurlap doğrular getirilýärdi. Her günne diýen ýaly bir ýurtda beýik serdarın, beýik Türkmen maşynyň başçylygyna diýip sadakalar berilýärdi. Şol sadakalarym berilen wagtynda şol Türkmen mallarynyň daýhan birleşiklerinden getirilýärdi. Özüm şolary hasapdan çykarylan okdy. Şol plan şäher üçin çalyp netijede näselep çopon onun belli etraplaryň häkimleriniň mallarsylyk bilen meşgullanýan orunlary bulan gözüniň hemmesini türmede açdylar. Siz mallar dargatdyňyz diýip mallar dargadan welin döwlet özü bolan başyndan mana urdum şahrykdan peýdalanyp düň kun 10 fan doğru bolan bu kunun wezifetini ertesi bir küstürlü suzeýçilikdäki doğrulu boldy.